Hemen salam, bugün kriptovalutalar vardı, gürleşýär. Menden köp soraýan Instagramda nerden almaly, näde almaly, näde pul gazanmaly? Şunça soralar jogap berjek. Men kriptovaluta näme, blockchain näme, bitcoin näme olar var diýsat gürüm berjekler. Gönü häzir siz aýdyn kriptovalutany nerden almaly, näde almaly, näde pul gazanmaly? Şu 3 soraga jogap berjek. Videonun soňuna çenni görüň, gowy düşünürsiňiz ýalap. Like, kommentariýa bilen gollap bilýäňiz, soralar galsa da kommentariýada arkaýyn berip bilýäňiz, ýetişdiğimden jogap berjek. Birinci bilen etme zat birja skaça etmeli. Binance birja. Birjalar gatı köp ýöne Binance iň nadёжный, iň popularny birjalardan biri. Şoň üçin Binance skaça edip bilýäňiz. Şurada dogry ýazylşyny goýjak, emblemagyny skaça edetýäňiz. Birinci bilen etme zat şu Binance skaça etmeli. Binance skaça edetýäň, ikinji etmeli zat Binance'da registrasiýa etmeli. Nomerini elektron poçta we parol. Bolly ütköç kyndagy ýok. Registrasiýa edenden soň verifikasiýa etmeli. Pasportun suraty, ondan soň çykka selfie diýip ýüzüň ýagtyrak ýere tutup selfie etýäň, hiç ýyl kyndagy ýok, verifikasiýa etmem, selfie etýäň boldy. Käbat bir kere gaýtalamaly bolýanlar şu verifikasiýany sebäbi Binance'da köp adam ulanan soň käbat tarmazy diýdi. Şoň üçin bir kere gaýtalak göreň egerde birinji edekde verifikasiýa edip bilmeseňiz. Inni registrasiýa edemizden soň, verifikasiýa edemizden soň, üçünji etme zat pul salmaly. Siz haýsy ýurtda bolsaňyz, haýsy bank kartyňyz bar bolsa, şo karta çatyp Binance'a pul salmaly. Iň azyndan $20 salmaly. Binance'da şoňal uslowy iň azyndan $20 kriptovaluta alyp bilýän we iň azyndan $20 Binance'ň içine pul salyp bilýän. Inni başlamak aýdyn, hemme ýerde risk bolşýar, kriptovalutada da risk bar. Şoň üçin ýitirip biläjek puluňyzy. Näçe pul size jalky däl, $20 $30 $100 tapaýak. Azajyk summadan girýäňiz, öwrenýäňiz, soňuja uloldy bermeli öz islegiňize görä. Ýani gaýdyşmaly minimalny summa $20dan, isleseňiz $20 salyp başlap bilýäňiz. Indi aýdarsyň näde kriptovalutadan pul gazanmaly? Men size bir primer getireýin, näde pul gazanmalysyny. Bir ýyl mundan Binance'ın öz kriptovalutasy BNB. Şol $20-25 Şu wagt bolsa $600. Bir ýyl mundan alan bolsaňyz, şu wagt $580 peýdaňyz bolardy. $20dan alan bolsaňyz, şu adam $600 baksa, $580 arasynda peýdaňyz bolardy. Edil şoňal häzirden girýäňiz siz kriptovalutany satyn alýaňyz, satyn alaňyzda kriptovaluta seredin, näme bilen meşgullanýar, näme etýär? Toýst bider kriptovalutalar madyr. Goýja normal kriptovalutany alsaňyz, galanmakda satýaňyz, peýdaňyz çekýäňiz. Ana primerni şeýlerek pul gazanylýar. Diňe BNB däl, Bitcoin primer getireli. Başta çıkanna Bitcoin 10 centti, indi olsa $60,000 bahasy bar. Gönü bir ýyl mundan Ethereum diýip kriptovaluta $200'dy, bu wagt olsa $4,000. Kriptovalutaň bahasy ýyl geçdikden köpelýär, ana şeý dip primerni pul gazanylýar. Ýöne bahasy düşýän kriptovalutalar bar. Şoň üçin öňünden analiz edip, görüp, saýlap, pikirlenip almaly, aljak monetalaňyzy. Indi sorarsın haýsy kriptovalutalar alsaň ola, haýsy kriptovalutalar şoňalyk galar diýip. Olary siziň özüňiz YouTube'dan gözläp tapmaly. Her hil kriptovalutalar bar, köp kriptovalutalar bar, gat köp. Olaň 60-70% bider kriptovalutalar, 30-40% hem gowy. Şoň üçin YouTube'a girýäňiz, arkaýyn görýäňiz, köp informasiýa rus diline, ingilis diline, türk diline informasiýa köp, glavny jylanýaňyz bolup gözläp bilmek. Hemem iň esas prawilalardan biri ýitirip biläjek puluňyz bilen girmeli kriptovaluta. Ýitiräýäňizde de jalky däp bolar ýaly. Kriptovalutaň bahasy düşüp galypdyr. Haçan siz bir kriptovalutany satyn alaňyzda şoň bahasy düşende kriptovalutaňyz köýenok. Diňe bahasy düşýär, kriptovalutaň öz siziň gapçyňyzda dur. Şoň ýöne bahasy arzanlýar. Galan wagty bahasy gymmatlaýar. Toýst kriptovalutaň öz sany köpelenok. Diňe bahasy gymmatlaýar. Düşdüňiz? Şo alan kriptovalutaňy durýar. Näçesini alan bolsaň, 10 san alaňyz, 10 san durýar, 20 alansa 20 durýar. Diňe şoň bahasy oýnap durýar. Ýene aýtma zat men finansiv sowetnik däl ýa professionallar öz opytymy siz bilen paýlaşdym. Sorarsyňyz saňa näme wygda bar diýip aýdanyň bilen. Maňa hiç wygda da ýok, ziyanam ýok. Men wygdam diňe öz kontentim bilýänsiňiz. Men özüm kriptovaluta aldım. Eger size gyzykly bolsa, inniki videoda men öz alan kriptovalutamy siz bilen paýlaşyp bilýän. Ondan soň inni aljak kriptovalutalarmy hemen paýlaşyp bilýän. Öňünden aýtýandyr, men professionallar, men özüm alýan, özüme risk edip, şo köýse de köýüp geçsin diýip.
kalsa da kalsın deyip. Yöne şu vaqda çen alın monetalamın içinde diňe biri parod etdi, düşdi aşağı galanı gallay. Hemem aýtjak zadım bir zada başlamakan goýja pikirleriň öňünden risklaryny, zadyny deriňäp, nähil risk we nähil peýdasy we gowy pikirleriň soğuk kelläňizden özürşenýäňiz bir nima dediň. Hissatdanam gorkmaň, lüboy zadan başlandy, gorkunçalyk bolupdyr. Ýöne soň içine gireňden soň ütgeç gorkunç zat ýok. Ýöne öwrenme zatlary we bilme zatlary we olaram soňky videolarda, indik videolarda paýlaşar. Egerde gyzykly bolsa, şeýlerek video boldy. Like, kommentary bilen gollap bilýäňiz. Halan bolsaňyz video. Hemmeň janyňyz sag bolsun, görüşürüz.